Gepleyer Azatlyk Radiosu. Mikrofon öňünde Merdan Sariyew. Türkmenistanda başlanan Amul Hazar 2018 After Rally'siniň gatnaşyjylarynyň arasynda uzalky berilen habarlara garamazdan Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ady ýok. Mundunyň 11-15 sentýabr aralygynda Garagum çölüniň içinden Amy derýanyň we Hazar deňiziniň aralygyndaky uzynlygy 1571 kilometrlik giňişlikden geçen rally Türkmen lideriniň gatnaşjakdygy, bu barada oňa ýürüýte şahadatnamanyň hem gowşurulandygy habar berilipdi. Soňra mezgili çağırılan İçeri İşler Ministri Mowlikow Amul Hazar 2018 halkara After Rally'sine taýýarlygyň barşy öňde boljak ýarşylar guramak maksady bilen geçirilýän çäreler barada hasabat berdi. İçeri İşler Ministerliğiniň ýol başçysy milli liderimize sürüjülük şahadatnamasyny hemde sport awtomobiliniň tehniki pasportyny gowşurdy. Ýarşlara gatnaşan sürüjüler üçin sport libaslary toplumlarynyň nusgalary görkezildi. Şeýle-de Türkmen telewizionyny prezidentiň Fransuz sportsmeni Jean-Louis Leclerc'iň sowgat beren sport awtoulagyny öz çyzygy esasynda täzeden urnap, ogly serdary bilen Garagumdan Sinigden geçirisini, bäsleşigi taýýarlygyň çäginde öz urnan maşynynda we başga bir maşynda türgeniş geçişini görkezipdi. Galy berse-de duşenbe güni Lewapda rallyniň başlanmagy münasebetli geçirilen ýarşy gatnaşyjylaryň dawarly ýürüýüşinde Prezident Berdimuhammedow ulagy bilen görünmedi. Ol düňe gatnaşyjylara ýüzlenip ak pata bermek bilen çäklendi. Hormatly türgenler. Ýoluňyz ak bolsun. Tutmagy rowaç, üstünlük hemraňyz bolsun. Amul Hazar After Rally'sini geçirmek pikiri Prezident Berdimuhammedowa degislidir. Resmi maglumatlara göre döwlet baş tutany taýýarlyklara hut özü gözükçüligi edýär. Bu ağırlıkta Azatlyk Radiosynyň Lewap, Ahal, Daşowuz we Balkan vilayetlerindäki habarçylary we söhbetdeşleri ýurduň ýolbaşçylary tarapyndan uly ähmiýet berilýän bu halkara çäresine görülen taýýarlyklara agdalan vilayetleriň ýaşaýjylarynyň giňden çekilýändigini habar berdiler. Häzirki wagtda Şowuz we Ahal vilayetleriniň döwlet idara kärhanalarynyň işgärleri After Rally'niň geçjek ýollarynda we olaryň töwerek daşynda araççylyk we awadaňyşdyrmak işlerini geçirýärler. Şeýle-de ýurduň vilayetlerinde medeni aýdymsal toporlary rallyniň geçýän ýolunyň ugry boýunça uly sowkun döretmek üçin mejburi çäreleri çekilýärler. Şol bir wagtda yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä, After Rally görülen resmi taýýarlyklar yerli ilad üçin uly kynçylyk döredýär. Şol sanda ýollar petiklenýär hem ilatyň hereket etmek mümkinçiligi çäklendirilýär. Rallyniň jemleji tapgary geçmeli Balkan vilayetynyň häkimetleri şu aýyň 13-15 aralygynda, ýagny 3 güniň dowamında Türkmenbaşy şäherine barýan ýollaryň ýapyk boljakdygyny duýdurdylar. Şeýle-de Azatlyk Radiosu bu halkara çäresine görülen resmi taýýarlyklaryň dowamında häkimetleriň ýük we kuruluş awtoulaglaryň eýelerinden olaryň hususy ulaglarynyň bu çäre üçin talap edýändigini habar beripdi. Türkmen mediasy rallyniň ilatynyň durmuşyny ýitirýän täsiri, oňa harçlanan döwlet pullary barada dymyp, munyň deregini rallyniň Türkmenistanyň häzirki döwürde dünýäde paraçylygy puhtalandyrmagy we hoşniýetli hyzmatdaşlygy üstürmäge işçen gatnaşandygyny, bütün halkara jemgyýetine aýdyn görkezýändigini öňe sürýär. Amul Hazar After Rally'sinde jemi 83 ekipasyň 21 döwletden 150 töwereg sürüjiniň gatnaşandygy habar berilýär. Rally'de Türkmenistan'dan İçeri İşler Ministerliğinin Avtosport Merkezinin ve Avtosport Boýunça Milli Federasiýasynyň 15 tane milli topory çykyş edýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Daşowudyň paýta meýdanlaryna mektep okuwçylary ýygymy mejburi çekilýär. Daşowud vilayatynyň käbir etraplaryna çağılar güýçlü depginde mejburi paýta ýygymyna çekilýär. Şu gün Daşowudyň Niýazow filanly Görogly we Boldumsat etraplarynyň oba we şäher mektepleriniň 7-nji klassdan başlap ähli okuwçylary günortan saat 12-çenli okudylyp, soňra paýta ýygymyna gowrýar diýip Azatlygyň vilayatdaky habarçysy 10 sentýabrda maglumat berdi.
Ol kä etraplarda okuwçylara hatda günortanlyk edinmäge de ruhsat berilmänligini, bellenen wagtda destinegin eşiklerini çalşyrmaga wagt berilip, olaryň gysgaly ýygyma çekilendigini ýytady. Çağalaryň mejburi pagty ýygymyna çekilmegi soňky ýyllarda bu derejede köpçülikleýin häsiýetde göze ilmäni diýip, habarçy türkmen häkimetleriniň mejburi zähmetde baryp ýeten täze derejesine ünsi çekdi. Ol bu ýagdaýy 16 sentýabrda geçiriljek ak kerwen dawaralaryna taýýarlyk işleriniň talaplary bilen hemde büdjet işgärleriniň ýurtda geçirilýän awtoralla çekilmegi bilen düşündirdi. 16 sentýabrda geçiriljek ak kerwen dawaralaryna pagtydan doldurulan ýük maşinalarynyň kerwen ýasap, bir günde ýygylan pagta diýip görkezmek üçin mejburi taýýarlyk görülýär diýip habarçy ýerli finçilere salgylanyny. Müňlerçe büdjet işgäri amul hazar ýaryşynyň geçirilýän ýerlerini äkidildi. Ýygymçy el güýji azaldy diýip habarçy mejburi zähmetiň resmi guramaçylaryna atsyz salgylanyny. Ol agzalýan el güýjiniň beýleki bir sebäbine de degip geçdi. Şäherleriň we owalaryň köp sanly ýaşaýjylary köpçülikleýin iş gözlegine daşary döwletlere gitdiler. Ýygymy adam ýetene ok diýip habarçy aýtdy. Okuwçylar taýýar ýygymçy diýip ol sözüne goşdy. Habarçy owa gojulyk boýunça ýerli hünärmeniň sözlerine salgylanyp bu ýyl pagtanyň bereketiniň ýokdugyny belledi. Demirgazyk regionyň etraplaryny we owa ýerlerini mejburi pagty ýygymyna çekilýän okuwçylar adaty köpçülikleýin transport serişdelerine däldi, owa gojulyk tehnikalaryna daşalýar. Bu çağalaryň ömrüne hup awandyrýar. Ýöne olary ýürüýte awtobuslarda däldi, traktorlaryň teleşkalaryna ýygymy daşaýarlar diýip habarçy bu ýagdaýyň üns çekýänini ýytdy. Onun sözlerine görä mektep okuwçylary hatda çala açylan pagty meýdanlaryna da sürülýär. Halkara hukuk guramalary Türkmenistanyň pagty meýdanlaryny mejburi zähmete ýol berilýändigini ýylyň-ýyly gaýtalap gelýär. Türkmen resmiýetleri muny ret edýär. Ýöne häkimetler pagtany Sowet döwründe de öz başlyk Türkmenistanyna da raýat durmuşynyň aýrylmaz bölegine öwürdiler. Hatda munyň wagtyny mekteplerde okudylýan okuw kitaplaryna da içgin girizdiler. Pagty çeýdinekdik mektep ýanyna göge rüpçük çykdy bahar aýyna diýen feçirleri we beýleki goşgulary ene dili kitaplaryna girizip, olaryň mazmunyny okuwdan soň pagty meýdanlaryna ene atasyna pagty ýygmaga kömek edýän kiçi ýaşly okuwçylar baradaky hekaýalary girizdiler. Finçiler ýurtda adam hukuklarynyň basgylanmagyna şol sany mejburi zähmetiň ulanylmagyna garşy hereket edýän mehanizmlaryň öz funksiýasyny doly ýerine ýetirmeýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliniň ýagny adalatçynyň 2017-nji ýylyň jemleri boýunça ýaýradan hasabatyny pagty meýdanlaryna mejburi zähmet barada gurrun gozulmaýar. Bu ýyl Türkmenistanyň pagtyçy käreneçiler döwlete 1.050.000 tonna pagty hasylyny tawsyrmak bilen borçlandyryldy. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimizde men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Daşoğuz vilayatynyň owy ýerlerinde köçelerde iýdeksiz ýörenitleri guramaçylykly öldürmek boýunça işler geçirilýär diýip Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy 11 sentýabrda habar berdi. We häkimetleriň guramaçylygynda şu günler geçirilýän bu çäreleriň çäginde öýüniň golaýynda gezip ýören hasawalnan öý itleriniň hem gyrylýanlygyny belledi. Daşoğuzda öýsüz itleri we eýeti bar bolan emma öýüniň daşynda gezip ýören itleri ýörite zäherlenen iýmitleri bilen öldürüp başladylar. Bu it awçylygynyň häkimliginiň kommunal idarasynyň we san epidem stansiýanyň işgärleri bilelikde alyp barýarlar. Meniň 2 itime we goňşularymyň howlusynyň daşynda gezip ýören itlerini zäherläp öldürüp gidipdirler diýip habarçymyz gurrun berdi. Ol häkimetleriň iýdeksiz öý haýwanlaryna garşy geçirýän häzirki çäreleriniň netijesinde öz töweregindäki itlerin hytas ählisiniň gyrylyp diňe 2 sany maşgalada itleriň aman galandygyny aýtdy. Meniň özümde we beýleki goňşularymda it saklamaga ruhsatnama bardy. Olar veterinar barlygyndan geçirilipdi. Häzir şäher ýerlerindäki eýsiz itleri öldürüp indi owalarda hem itleri öldürmek plany berilene meňzeýär. Köp adam mal oğurlary köpeldi we umumyň ykdysady kynçylyklar sebäpli oğurluk başlandy diýip it saklaýar diýip habarçymyz belliýär. Türkmenistanda iýdeksiz itleriň guramaçylykly köçelerden ýygnalmagy we ýok edilmegi uzul iri şäherlerde ilkinji nowatda paýtagtda has köp duş gelýärdi. Aşgabatda köçede ýören itleriň kommunal hujuluklaryň işgärleriniň tutup ýygnaýanlygyny soňky ýyllarda Aşgabatyň köçelerinde itleri we pişikleri ýygnaýan gyzgyl trenkli ýörüýte awtologlaryň hereket edip başlanlygy habar berilipdi. Käbir halatlarda itleriň köçelerde ýaşaýjylaryň gözüniň öňünde demir taýaklar bilen urulup öldürilýändigi ýa-da zäherlenip ýok edilýändigi aýdylypdy.
Aşgabatda öýsüz itpişikleri köçüden ýygnamak we ýok etmek boýunça işleriň ýene-de batlananlygyny awgustyň başynda Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary ma'lum edipdi. Şonda Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň paýtagtynyň öý dolandyryş müdirliginiň işgärleri özlerine köçelerde iýdeksiz ýörenitleri we pişikleri tutup olary edara tapşyrmak barada ýöriti görkezmäniň berilenligini, şeýle-de tapşyrylmaly haýwanlaryň sanyna degişli ketgitlenen planyň bardygyny ma'lum edipdi. Öz adynyň eferde tutulmazlygyny soran Ýaşaýyş çay müdirliginiň işgäriniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä müdirliginiň tehnik işgärlerini, ýagny köçe süpürjülere, haratsaçylyk we bagwançylyk işlerini edýän işgärlerini, şeýle-de suw üçinçilik işlerini ýerine ýetirýän santehniklere her hepde bir iti ýa-da bir pişigi diriligine ýa-da onuň maslygyny Ýaşaýyş çay ulanyş edaratyna tapşyrmagy görkezme berilýär. Bu plany dolmadyklar babatynda göz öňünde tutulan jerime hem bar. Itin ýepişigiň maslygyny tapşyryp bilmedik işgärlerden it üçin 16 manat, pişigi üçin bolsa 10 manat pul talap edilýär. Maslygy ýa diri ittir pişigi getirip tapşyrmadyk işgär aýdylan puly öz hasabyndan tölemäge borçly edilýär diýip Ýaşaýyş çay müdirliginiň Azatlyk bilen söhbetdeş bolan işgär aýdypdy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary şu günler Aşgabatda iýdeksiz ýören öý haýwanlaryny ýygnamak boýunça çäreleriň dowam etdirilýänligini we haýwanlary tutýan ýöriti awtologlaryň ýanynda polisiýa ulaglarynyň hem gatnaýanlygyny we olaryň itleri we pişikleri tutýan işgärleri iladyň gahyr gadabyndan goramak wezipesini berja edýänligini belleýärler. Türkmenistanyň häkimetleri öýsüz haýwanlaryň awlanmagy we ýok edilmegi baradaky habarlary neşonda ne-de häzir tasdikladylar. Azatlyk radiosynyň beren soraklaryny resmi taýdan kommentirlemekden ýüze Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarlar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Lewapda hojalyklardan toğu pul çöpleýän hileger toporlar döredi. Lewap vilayatynyň Gazawjak we Darganaty etraplaryny özlerini elektrik öpçünçilik edarasynyň näip tanışdyrýan hileger toporlar döredi. Olar hojalyklary aýlanyp galyp resmi namalar bilen hamala elektrik toğu üçin ýerli ýaşaýjylardan pul çöpleýär. Olar galyp dokumentler bilen kwitansiýalar bilen gelip hojalyklaryň toğaklaryna hamala kemçilik tapýarlar. Soňra pul jerimesini talýarlar diýip Azatlygyň ýurduň içindäki habarçysy maglumat berýär. Onuň sözlerine görä awdalýan hileger toporlar ýerli ýaşaýjylara sanly hasaplaýjylar bazar bahasyndan tas 3 esse gymmada satýarlar. Habarçy Darganaty we Gazawjakda käbir hojalyklaryň ağzyndan 2 sapar galyp toporlaryň pidasy bolanyny habar berdi. Şeýle hileger toporlar köpeldi. Bu etraplaryň ýaşaýjylary geçen aýlar üçin 2 gezek toğu pul tölänliklerini aýdýarlar. Olar bu hilegerleriň etrafyň güýç edaralarynyň işgärleri bilen hyzmatdaşlyk edýänligine şüphe bildirýärler diýip Azatlygyň habarçysy belledi. Darganatyly bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna özüniň toğu diýip 30 manat tölänligini, beýleki bir ýaşaýjy özüniň 200 manatyny hileger toporlara gapdyranyny habar berdi. Azatlygyň ýurduň içindäki çeşmesi agdalýan etraplaryň ila sanyna ünsü çekdi. Bu etraplarda adından 150 min raýat ýaşaýar diýip ol aýtdy. Habarçy yerli resmiýlere salgylanyp bu yerlerde ilatyň adından 10%-inden bir kanun ýollar arkaly maliýe serişdeleriniň ýygnalyp alnandygyny aýtdy. Etraplaryň elektrik üpçünçilik edaralary hemde polisiýa gullukları halkyň köpçülikleýin arzalaryny diňlemändirler diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä yerli häkimetler hilegerleri töleg-tölen ýaşaýjylary aýyplaýar. Güne ödüňizde biz pul ýonanymyzda siziň ýaşaýan çägiňiziň elektrik stansiýasynyň bir işgärini ýanymyz bilen alyp barýar diýen sözler bilen yerli elektrik öpçünçilik edaralarynyň işgärleri ardaçylaryň ýüzüne alypdyr diýip habarçy hilegerleriň oýunyna aldynan ençeme ýaşaýjynyň sözlerini getirýär. Özüňiz gaýym bolmaly ekeniňiz diýip resmiýler ardaçylara maslahat beripdir. Türkmenistanyň 2017-nji ýylyň 1-nji noýabryndan başlap elektrik, togy, gaz, suw we beýleki ýeňillikler tölegli edildi. Olar 1993-nji ýyldan başlap garaşly Türkmenistana ilaty mugu tödürlenipdi. 2017-nji ýylyň oktýabr aýyna geçirilen iň soňky ýaşullar maslahatyna geňeşe gatnaşan aksakalaryň teklibini kanagatlandyryp, döwlet başlygyny bu mugut ýeňillikleriň özüni ödemeýändigini we
bazar iqtisadiyyetine geçmek bökdeýändigini aýtdy hem de mugutçylygy ýatyrdy. Soňky 2 ýylyň dowamynda ýurtda hozurluklarda su ölçüýüji gurallaryny oturtmak we sarp edilýän elektrigiň mukdaryny ölçeýän sanly hasaplaýjylary oturtmak güýçlü depgine eýe boldy. Gaz ojokda we darganatada dören hileger toporlar barada henüz resmi düşündürüş ýok. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Aşgabatyň döwleti değişli tas ähli dukanlarynyň tekçelerini diýen ýaly arzanladylan bahadan satylýan ady haritlarynyň yerleşdirilendigine Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Haritlar çäkli möçürde satylýar, bu bolsa dukanlarda uly nowatlaryň emele gelmegine getirdi diýip neşir munyň ýurtda geçiriljek halk maslahatynyň we garaşsyzlyk bayramçylygynyň öň ýanynda amal edilýän wagtlaryň çäredigini ýazýar. Adatlyk radiosu paýtagtyň bazarlaryndaky ýagdaý bilen gyzyklanyp Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Sözüne şeýle başlady. Aşgabatyň uly bazarlaryna meselen Mir hemde öňkü Orsalarda ýatdandyrylýan Gulistan Sewda merkezine soňky 2 ýylyň dowamyna ary haritlarynyň belli görünüşlerini arzanladylanmagyny duýsa bolýar. Bu arzanlyk olary bilen Azerbaýjandan hem de Arap ýurtlarynyň getirilýän şekere değişli. Şeker olary 830 teňeden özüm uly nowatlarda satylan bolsa häzir bazarlarda 7 manatdan satylýar. Ýa-da gara ugyny olar 1 kilogramy 6 manat 50 teňeden satgan bolsa häzir şoň 3 kilogramy 11 manat 50 teňeden, ýani 3 manat 80 teňeden satylýar. Towuk buğdy bir daşary ýurtdan getirilýän towuk buğdy olaram 8 manat diýeni soňky 2 aýda bazarlardan umumyň aýrylyp gözýlenip, bundan soňky 2 günde şol towuk buğdan öňkü 8 manat bahasy bilen satylyp urulýar. Adam başyna 2 kilodan berýärler. Şeýle rahatlaryny tuwda da duýsa bolýar, ýa-da bolmasa sygyr goýun etleri bulara mene ählisini şo bazarlarda öňkü satylýan ýerlerine 18 manatdan koyulun. Karın duyulayan zatlar var ya onu, bunların ählisi şu bazarlarda wagtlaryny urulan sewda tekçelerinde satılýar. Amanmurada bu arzan haritler kimler tarapyndan satylýar? Şolar satýarlar öňden bazarda sewda tekçesi ýa sewda dukany bolan adamlar dälle. Eýsem başga adamlar özlerim şol gurrun bermeklerine görä. Iň aglawy köpçe bular döwlet eýçiligindäki dukanlaryň haritlary şolar bazara getirilip bir bazaryň boşlugyrak şolarak yerinden wagtlaryň 10 günlük bir hepdelik täze sewda tekçeleri açyryp şonlar şol adamlar satýar. Belli bir bölügün bular senatçylar we telekeçiler birleşiginiň adamlary öňkü ýyllarda da bolýardy. Şuýlem şol bir hepde 10 günläp öz haritlaryny arwarladyp satýarlar. Ol ýa-da haýsy uly bayramçylyk golöýleýän bolsa Türkmenistanyň şu halkyň bayramçylyk günleri bir nähilelik derejesini teşekkür üçin nähile urunlar agatmak üçin şeýlere arwarlady bolýar. Türkmenistanda da ýene-de 2 hepde ýeter etmez wagtdan halk maslahatynyň birinji maslahaty boljak. Oň ýanyndan ýurtda ilkinji ýerine 27 sentýabrda garaşdyrylyp güni bellenlik geçiljekine şolar bilen baglanlykda bulary şeýle düşündirýärler. Hormatly radio dinleyijiler, Adatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Adatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men Şaýmyrdan oğlum radi Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň 5 welaýatynda aldym berdimli uruş bar. Bir günüň dowamynda 150 goly Awgan harbiýetleri uruşda helak boldy. Onlarçasy yaralandy. Awganystanyň Gorunmak ministeri Taryk Şabehramiň aýtmagyna görä, Serpul we Baglan welaýatlarynda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda gazaply çatyşyk dowam edýär. Jowzan, Faryab we Balx welaýatlarynda da uruş bar. Gunduz welaýatynda hem ençeme Awgan harbisi helak boldy.
Demirgazyk Awganystanyň Semengan vilayatynda hem çaknaşyk boldy. Uruşda 15 awgan eskeri öldü. Demirgazyk Awganystanyň hemme vilayatynda howpsuzlyk şertleri yaramazlygynda galýar. Howpsuzlygy üpçün etmek üçin hem alada edilýär. Serpul, Jowzan we Paryap vilayatlaryna kömekçi güç uğradylýar. Awgan hawa güýçleri jeňçilere garşy hawadan zarba urar. Serpul vilayatynda aýgytly goldaw atly halkara harbiýleriniň hawa güýçleri jeňçileriň harby türgülleşik merkezlerini bombalady. Demirgazyk Awganystanda jeňçilere garşy görüşde birleşen halkara güýçleri hem goldaw berýär diýip Awganystanyň gorunmak ministri Taryk Şabehrami aýtdy. بغلان سرپل نبردهای شدید ادامه داره. حمایه هوایی انشالله که نصرت از ما شما خواهد. Demirgazyk Awganystanyň Jowzan vilayatynyň Hamyab etrabyny dün jeňçiler basyp aldy. Vilayatyň Murdiyan, Meňejik atly etraplaryna da jeňçiler hüjum etdi. Serpul vilayatynyň merkezi Serpul şäherine de jeňçileriň hüjumy dowam edýär. Balyk vilayatynyň hem Çaý atly sebti sindi. Awganystanyň Gorunmak ministrliginiň medpugat wekili Muhammed Ratmeniş 12 ýerde jeňçilere garşy harby operasiýanyň başladylandygyny aýtdy. Jowzan vilayatynda kynçylyklaryň bardygyny Ratmeniş ma'lum etdi. Men ham mong duala ameliyat Baglan, Kunduz, Faryab, Juzjan şimali xwa kesta. Demirgazyk Awganystanyň Semengan vilayatynda öň howpsuzlyk şertleri birnäme gadalady. Ýöne vilayatyň Dereýsup atly etrabyna jeňçiler hüjum etdi. O 15 awgan harbysini öldürdi. Serpul vilayatynyň hem Balgaly atly regiony jeňçileriň kontrolyna geçdi. Awganystanyň içeri işler ministri Weys Ahmet Bermegin aýdysynça Demirgazyk Awganystanyň 4 vilayatyna kömekçi güç ýollanypdyr. Jeňçilere garşy göreş boýunça taýýarlyklar görülýär. Serpul, Jowzan, Balyk we Paryap vilayatlarynda düşmana garşy göreş dowam edýär. Jeňçileriň basyp alan sebepleri ýygyna gaýdyp alynar. Komando atly ýöretek güýçler vilayatlara iberildi diýip minister aýdýar. تمام آمادگی‌ها به خاطر پاسخگویی به حملات دشمن در 4 ولایت گرفته شده و همین نیروها اعزام شده. Hamyab etrafında düýün bolan çatışykda ençeme awgan harbiýeti ölüpdir. RBK atly yerli ýaragyllardan hem bir näçesi helak bolupdyr. Hamyab etrafyny jeňçiler düýün basyp alypdy. Garkyn etrafyna da jeňçileriň waham salýandygy aýdylýar. Jowzan vilayatynyň 10 etrafyndan 8 etrafynda türkmenler gowçun bolup ýaşaýarlar. Ýatlasak Jowzan vilayatynyň 3 etrafy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligini men Aras Perweş dowam etdirýän. Halkara Jinayet Gaziýeti Birleşen Ştatlaryň Milli Howpsuzlyk Keňeşçisi John Boltonyň Gaziýet Amerikanyň Awganystanyňky işgärleriniň uruş jinayetleri diýilýän hakda dergäw geçirse, sanksiýalar bilen ýüzbeýiz bolar diýen haýbatyna bir gün soňra jogap berip, öz işlerini saklanman dowam etdirjekdigini aýtdy. Genosit, adamzada garşy jinayetler, şeýle hem uruş jinayetleri hakda dergäw geçirýän Gaga Gaziýeti 11-nji sentýabrda çykaran beýannamasyna özüniň 123 ýurt tarapyndan goldalýan garaşsyz bitarap guramadygyny aýtdy. Halkara Jinayet Gaziýeti öz işlerini toktatman kanunçylygyň prinsiplerine we onuň giňgerimli ideýalaryna eýerip dowam etdirir diýip beýannamada aýdylýar. Bolton 10-njy sentýabrda eden bir beýanatyna Halkara Jinayet Gaziýetini jogapkärçiliksiz Birleşen Ştatlar Israil şeýle hem beýleki ýaranlar üçin bütünlüği hawply diýip atlandyrdy. Ol Washingtonna federalistik jemgyýetde eden çykyşyna Halkara Jinayet Gaziýeti ähli niýetler we maksatlar babatda bizim üçin ölü gaziýet biziň Israiliň we Birleşen Ştatlaryň beýleki ýaranlarynyň ýygynyň gelse biz ümsüm oturmaz diýip duýduruş berdi. Birleşen Ştatlaryň Milli Howpsuzlyk Keňeşçisi Halkara Jinayet Gaziýetiniň resmiýleri kimem bolsa bir Amerikalynyň garşysyna herekete geçdiler. Washington olaryň garşysyna maliýe sanksiýalaryny girdip, olara jinayetçilikde günah bildirmäge taýýar diýdi. Biz olaryň hadylaryna we prokurorlaryna Birleşen Ştatlara girmegi qadağan ederiz. Olaryň Amerikanyň maliýe sistemasyndaky serişlerine garşy sanksiýa girderiz. Olary Amerikanyň jinayet sistemasyna kanun taýdan ýerler diýip Bolton aýtdy.
2017-nji ýylyň noýabr aýynda Halkara Jenayet Kadyýatynyň bir prokurory Awganystanda Amerikan harbylar tarapyndan edildi diýilýän uruş jenayetleri aýratyna tutsaglara yaramaz çemeleşilmegi hakda derňew geçirilmegini sorady. Bolton derňew geçirilmegini sorap Halkara Jenayet Kadyýatynyň Rim statusyna degişli ne Awganystan ne de başga bir hökümet partiýasy ýüz tutdy. Ýöne Halkara Jenayet Kadyýatynyň inni eslendik gün resmi taýdan derňew işine başlamagy mümkin diýdi. Awganystanyň Adam Hukuklar Komissiýasynyň başlygynyň pikiriçe, Boltonyň Halkara Jenayet Kadyýatyny tanqidlamagynyň urusdan ýa-da dargan ýurtda jezasızlyk ýagdaýyny güýçlendirmek mümkin. Bu bir diýsen gynandyrjy zat. Sebäbi pida çekenleriň adalata kawuşmagy Awganystanda parahaçylyk prosesiniň ýol almagyna kömek eder. Adalet bir kymmat bahadat däl, ol esasy adam hukugy diýip Sima Samar 11 sentýabrda AP habar gullugyna beren interwýusynda aýtdy. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.